Salam dostlar, şu yerdeki Blendera sapağımızda men plugini Nädip Blender'ın içine çağırmalı. Plugin yani Blender'ın özüne add-onn ikitya, mesela şu wagtky Adobe After Effects bolsun, Adobe Premiere Pro bolsun, ya bolmasa 3ds Max bolsun. Senlik şu programmalarda plugin deyip göz önüne tutyan zadymyz Blender'da add-onn ikitya. Indi şu yerdeki sapağımızda men size hem plugin Nädip Ýüklemeli yani Add-onn Nädip Ýüklemeli hem screencast add-onn baradaydık geçecek. Screencast add-onny men sapaklarymda köplenç ulanýan, yani ondan başga da men Blender ýa-ni öwrenip başlayan wagtlarym ulanýardym. Täze screencast add-onny size myşkada näme basýanyňyzy, klawiaturada haýsy knopkalara basýanyňyzy belli bir derejede özüňizde görkezip durýar şeýdi. Siziň ýadyňyzda galmagyna kömek etýär. Men size de şu screencast add-onny ulanmagy maslahat beren sebebi öz görýänläriniň vizualyny kelläňinde galsa, soňra şartlara gysga ýol bilen etmek zaň sat düşer. Indi men özümde screencast add-onny ustanawit edilen, ustanawit edilen bolsa da men size edilmedik ýaly hemme zady başyndan düşündirip geçerim. Onda näme başlaýar? Indi seredin. Berden file dälenip edit. Berden edit üstüne gelýär, basýar bir gedek berde ine nastroykasy Blender'ın preferences girýär we ine görüşüňiz ýaly näşde add-onny pedal boldur. Add-onn. Ine berde add-onnyň içinde siziň taýlanlaryňyz işledenler, piçikali işletmedik add-onnyňyz bolsa, ýani pluginlaryňyz bolsa piçikasy ýagdaýda durýar. Ine mende berde screencast add-onny ustanawit edilen ýagdaýda şoň üçin işläwem dur. Şoň üçin ýöne men size häzir başdan nädip ustanawit etmeligini görkezjek. Ine şu wagt biz add-onna bassyk, içinde dursa ine şu taýdan aşağı bakıp duran strelkanyň üstüne basýar we install from disk diýär. Ýani diskden ustanawit et. Indi üstüne basýar. Bir gedek biziň öz dokumentlerimizin arasynda ýa. Men öz screencast add-onnum data A'yň içinde dur. Ine şeýle gelýän we Blender 2.8'in içinde dur ýalňyşmasam. Ine şu taýdan mysal üçin maňa 4.01lik versiýasyny taýlayan we install from disk diýen. Men şu ustanawit edilen ýagdaýda bolan üçin maňa ikinji gedek ustanawit etmeýär. Ýöne size ustanawit eder. Şu taýdaky menüň içinden çykar. Egerde şu taýdaky menü size uzunrak bolsa, ne search'e basyp şu taýdan screencast diýip ýazsaňyz, meselem şeýle alýanyň screencast diýip ýazsaňyz ne şu görüşüňiz ýaly size iň ýokary getirýär şonu. Ondan şunu ýaly gapdany piçikany goýýaňyz, ondan berden save preferences diýäňiz. Ene preferences saved aşağı ýerde we siz berden çykyp bilýäňiz. Indi biziň ýanky ustanawit eden pluginimiz bizi berde en basyp çykarýan menümiň içinde gelýär. Ene serin bolsaňyz aşagda screencast add-on çykdy. Indi screencast add-ony biz nädip bulanýar? Serin bolsaňyz biz ýokardan piçik goýsaňyz berde piçik goýulan däl. Şoň üçin hem entek screencast add-on bizde görkezanok. Şu piçikän gelip üstüne basýarsa bolyn. Indi bizde screencast add-ony işläp başlaýar. Ene serin bolsaňyz en harpa bastym. Erden ne işläp başlady. Indi biz bunun içindeki nastroykasyny nädip edýäs? Nastroykasyny etmek üçin men mysal üçin siz berden istenlik colordan renkini, istenlik renkini özüňizde bara taýlap bilýäňiz. Men Blender'ın öz renki aranjy. Şoň üçin men ne istenlik ýerden aranjy renkleri görýärsiňiz, öz logosum şu renkde. Şoň üçin men aranjy renki ulanmany özüm galaýan. Şoň üçin şu renk goýýan. En shadow basýan knopkalaryň arkasynda köle görünýär. Ol size gerekmi? Men üçin gerekkä. Background, ýani şu mouse'umyň myşkasynyň aşağı näýlik renkde bolsun. Men mysal üçin background'a bassam gara berden istenlik renki ne şeýle getirip saýlagam bilen men ýöne ulanasym gelenok. Şuň arkasynyň background'yň şeýle boş bolup viewport'u görkezip duranyny goýarýan. Şoň üçin goýamok. Indi front size, ýani biziň ýazgylarymyzyň ullugy. Mysal üçin men şunu häzir ullu kanalda getirsem, men en bassam men şunu ullu kanalda çykýar. Men şonu islämok. Şoň üçin meselem özüňde görä 40 goýup bilersiň mysal üçin. Ene has gelişikli ýagdaýa geldi. Indi berde margin bolany häzir şu myşkamy diagonaly tarap düşürip bilýär. Ene mysal üçin şu taýrakda dursun diýip bilýär.
Yok, men bunu islemek şoň üçin nolla goýýan. Bir de päsgelçilik döretmejek ýerde duranlygy görän. Çyzgylaryň galyňlygy. Ýagny meselem mouse teredip inserseňiz, ene şu mouse'un galyňlygyny, çyzgylaryň galyňlygyny näde şu taýdan sagla biler. Misal üçin berde näçe goýýar? 4. Yok. Meselem 4 goýalyň. 4 bradas. 4 bradas galyňyna goly 3 goýalyň. Ondan berde mouse'umyň ullugyny ene şu taýdan saýlap bilýär. Häzirki ýagdaýda biz 45 goýaly. Näşil ortaça normal kadýermek üçin. Ene berde origin. Indi şu mouse'umyň ýanky ýazgylanmadyň nirerekde görünjegi. Men misal üçin şunu Windows'da goýup ulanmany goýrense çünki durýamam şaýat eden ok hiçili ne berden region goýup bilýän adyna ýokarrak düşýär. Ya bolmasa araya diýseňiz bu gapdarrak düşýär, ýene de ýokarrakdy. Ya bolmasa kursor diýseňiz ene kursoruňyz aýlanýar, ne kursoruňyz ýygyna düşýär, myşgalyň ýaly ýygyna düşýär. Bu belli bir derecede bir de päsgelçilik döretýär, şoň üçin iň golsy Windows'da goýýar. Indi biz ölçü myşgamynyň durjak ýerini saýlap bilýär. O näýli? Ene x tarap üçin diýip ortarak getirip bilýär. Men bunu halamak islemek şoň üçin 10 ýaly mümkin ýerine goýýan ýa-da y-de ýokary aşağı sen kirmede süýşürip bilýär. Bunu 90'da goýun, sebäbi bize päsgelçilik bermedi ýaly. Aşağında display time. Ýagny biziň şu goýan harpymyň näçe wagt görkezjekdigini kesitleýär. Ondan sonra maksimum mesela men şuýda en harpy bassym, el harpy bassym. Ýüzünden klawiaturadan istenli knopkalar basyp bilerim ýöne maňa 5 tane klawiaturadan artykmagyny görkezmedi ýaly. Meselem näýli? Men misal üçin şu wagt berde harplar basyp otyr ýöne ünseren bolsaňyz näýle basypdan 5 tane harpdan şu taýda eken görkezenok. Ene şonuň sanyny sagda şu taýdan. Repeat count. Repeat count misal üçin men şu taýda en harpy basamyda ünseren bolsaňyz en harpyny 5 gedek ýazan noktanym, ýokaryna 5 gedek ýazan noktanym, gapdarly sanyny görkezemen en harpy näçe gedek basanam. Men repeat count'y aýyrsam şu taýdan. Ene şu wagt aýyrdım. Ende en harpy ýokaryna näçe gedek bassam, şonça gedek en harpy görkezýär. Men şunu basylgy ýagdaýda goýan sebäbi şowur harpyň näçe gedek basylyp ýokarlykka ýadyryp gitmegini isleýärmek. O aşağıdan show mouse event ba, ýagny biz şu mouse'umuzy görkezeýinmi ýa görkezmäýinmi diýip soraýar. Üstünden psiçkan aýyrsaňyz manysy galanok sebäbi şoň üçin görkezsünýär. Şu ýagdaýda goýar. Aşağı naklatlarym käme gyzyklardan şeýle wagtyňda alyp durjak gel. Ene dostlar şu sapamyň manysy şundan ibaret. Sapamyň göwnüňde ýaramasa like basmagy, soraglarnyza bolsa kommentarlarda soramany. Hem de bizi gollamak üçin kanalymyza agza bolmagy ýadyndan çykarmaň dostlar. Endiki videolarda görüşýänçek.